Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Bir adam musulman doğanda bir demir kökösde. Milgert bolsun, bıçak bolsun, qama bolsun, her näme bolsun. Görýänmişin diýip gorkusda diýipdir. Şuhydan bolsun, çyny bilen bolsun, şonu ferişdeler ta elnäkin goýýança Hudaýyň lagnaty bolsun sana, Hudaýyň lagnaty bolsun sana, Hudaýyň lagnaty bolsun sana zor şey diýip betdogan asturlar diýipdir. Şo musulman doğanyny gorkudy watiqa diýipdir. Şuhydan ne bolsa tarap şaýat ciddi bilen bolsun. Ýedinden laqqylak bilen bolup bir musulman adamyň ýagdaýyna gelişýän zat däldir musulman dogalla. O tarap şaýat şunu bilen bilip pahyr ýüregi ýarylyp barýarmy? Ya tarap denany bolup ýalynan gorkudan bolup sen adamyň öldürermen, sen däden goýmarmen, sen ogluň öldürermen diýip onu ýalandan gorkup o pahyr giýjegini aglatyp goýmak. Bir adam, bir musulmany nahaq ýerde gorkulsa Kıyamet gününe Hudaýa bar jogap bermeli bolanyna Hudaý Taala adamyny zor gorkudar ýörer kıyamet gününe bir de ýakşylygyň ýüzüni görmer kıyametde diýipdir.